Keýwan şampunjyk nähili? Salowmaleýkimler. Ulama geldi-o. Kim gyzy? Men-le gedaýlaý. Puluny diläp ýören şu gedaýlardan sypmadyk-aý biz keýwany şulaýyň içinde. Şony aýtsana. Wah, şular ýaly binamysdan pul almaýyn diýsem, şu saňa gerek boldy-da keýwany. Şular ýaly jan saglygyňy soraman, puluny sorap ýören gedaýlardan men saňa alma, alma diýdim. Ýok. Men-ä gije-gündiz diňe siziň jan saglygyňyzy dileýän-ow pulum köýäýmesin diýip. Waý, sen, sen ýüzüň biziň jan saglygymyzy dilejege meňzänok-a. Haçan görseň puluňy diläp ýörsüň. Aýtmasana. Saça ýelmeşen sakgaç ýalak bol. Gelneje jan, menden başga siziň jan saglygyňyzy dileýänem ýokdur how. Goýsana. Çişen güne ýatan garpyz ýalak. Garnyň ak boçka ýalak edip. Men nag şuňa derek bolsam bara, bir eýýäm geçerdim şu pulumdan. Men nagam şuňa derek bolsam, beren pulumdan geçertdim-ow bir wagt. Geçerdim. Geçerdiň gerek. Sebäbi seň ýüzüňde nur bar. Muň ýüzünde nur ýog-a. Şekil şepbet ýog-a seret-de. Eý, beýdip ýüzüme öwüp durmaňdan-a, men-ä utanýan-ow. Pitiň gursun, porsan balyk ýalak. Seret-de, şo sözlerden soňam ýylgyryp dur-da, binamyslar şundan biläý keýwany. Hawa, kakasy şuňa derek men özüm utanýan-da. Utanýan-da men şuňa derek. Jan, öz pulumy soraýan menem utanýan şu wagt welin. Gidäý how indi, gidäý bir arkaýyn söwda edäýeli. Nurana adam bolaňsoň gidibilmän durun-a. Aýdan ýyldan bir goňşudan karz alyp bir täjir markede gelersiň welin şuny ýaly ykmanalary sataşýa-da. Hä, jomukdan alan pulumyzam indi şuňa berelimi gyz? Aýtmasana, ýür. Ýür, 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 düş öňüme düş. Hawa. Haçan aýlanaýyn? Aý göreris-dä. Nazar gyýym şunuň ýalbaryp, ýylgyryp ýadadym. Wah, Myrat!